Duzsuz göreşiň ikinji sezonyň altynjy bölüminde bu gün bizde myhmançylykda Soprano. Toý burlaýan edil kepkir. Onoňam sözüm gutaranok edil sekgiz. Bala gürlemese. Hem-de Esbiter. Ondan, ondan bäri, men ondan bäri, ondan. Hoş geldiňiz. Öň duzsuz görýärdiňizmi? Görüpdiňizmi? Конечно. Конечно. Gaty fanat men şu peredaça. Günde görýän. Öň eşitdim çada bir ýerde men bu sözleri. Soraglar taýyn. Taýyn, taýyn. Bir-birimizi güldürjek. Masgara bolmaga gelipdir. Ýok, men men gördüm, çagyransoň doly gördüm. Öňem görüpdim, başdakylaryny näme. Ýöne soňkular ýaman duzsuz o. Adyňyzy aýt bil. Gitdigiçe adymyza neme edip otyrsa üstüne nokat goýup başladyk. Nokat çyndan duzsuzmy duzsuz diýip. Şoň üçin özüm taýynlanyp geldim. Hawa, kstati, hawa habarym bar. Ýagny Biz özümiz taýýarlandyk. Znaşt utýas biz şu. Nesip bolsa utýas ýagy. Bizden beter duzsuz bolup bilmezlerim kade. Bular aýratyn komanda däl. Hawa, Bulara ikimiz salam berem zaw. Salam aleýkum. Oň Myratjan, narmaş. Şükür daýa. Geldiň sagmy? Hawa. Utulan komanda. Salam aleýkum. Berdi. Salamlaşalım. Salamlaşalım. Bolýar. Men näme? Utulan komanda, ýagny iň kän gülen komanda, güldürip bilen komanda däl, garşysyndaky burç iýmeli bolýar. Ýagny siz iýmersiňiz, widuşlar. Süleýmanjan şu uslowiýasyzam iýýär burç. Gowy görýär. Ýani uslowiýa boýunça gitmeli bolsa men iýmeli. Utýan. Utmaly. Ýöne bara razylaşdyk, razylaşdyk. Ýaman duzsuz gitdi. Ýöne ýöne ýok, näme ýaşlar. Ýaşlara Ýaşlara ýol ber. Döredýär-de, höwesleri bar, tüweleme yzly-yzly. Näçinji sany gidip? Ikinji sezon. Ikinji sezonyň altynjy, 16-njy bölümde. 16 hepde bäri. Edil şu sany ýöremez diýip umyt edýän. Näçe az. Ýa YouTube azrak görülýär, ýöne TikTok Patlaýa gowja. TikTok goýmaň. 200-300 müň prosmotr azyndan. Bolýa başlaýlyň onda. Mollara bilýäň. Berkarar. Ha, mol. Hawa, Arkaç, Aşgabat mol bar. Indi Arkajy alyp gapdallykka goýsaň, ýa-da gapdallykka ýatyrsaň näme bolýar? Еще, так вопроса? Kakmaçmy? Ýok, aýdaýynmy? Kesarkaç. Kesarkaç. Чего не смеешься, Тупчик? Тебе нравится такой юмор? Arkaç. Kesarkaç, kesarkaç bilýäňmi näme zat? Kesarkaç o wala. Ha. Aý aýdyma bar. Kesarkaç. Hemra. Belki bilemem. Ýok, men bilýän şony da gülkünçde. Gülkünçde. Kyna boljak öýdýän bar. Haýsy tok iň biderek tok? Haýsy tok iň biderek tok? Hawa. Haýsy tok? TikTok. Süleýman jan ýazdy muny. Hawa. Ýa ýa ýa. Biller ýa biller. Po faktu. Po faktu brat, po faktu. Ýürenýän şoň üçin diýýär, leş lübimçigim diýip. Taýynmy sen? Ýok, Şo utduk güldürýänler hasap däldir. Utduk biz brat. Ýöne ýerden güldürip bilýär. Bol men Sen güldürme. şu wagt güljegiň gül şu wagt. Ýüzüne gowja seret-de gül şu wagt. Näme üçin Ezbiter we Gördüňmi? Eýýäm utduk brat. Kun aksent giripdir oda. Karoç täzeden. Eşäý zasmýots proigrali we. Bolýa. Näme üçin Ezbiter we Soprano Man bilen bu günler görüşmeli däl? Näme Näme üçin? Bileňokmy sen? Sebäbi baran ýeriňizde şody saňa töledýärler. Diýýän ara alýas biz o. Gaty duzsuz o bular o. Alýas bu ýere. Naýyn paýjom da bro. Aýdaýly. Taýynmy? Taýyn. Sen taýynmy? Taýyn. Ýörite seň üçin eksklýuziw orsynça. Na ruskom orsynça. Oppa. Daway. Düşünemä men orsça. Perewod edip ber sülçi. Bolýar. Почему кактус ушел в лечебницу? Почему кактус ушел в лечебницу? Awa. Почему? Ustal kolodca. Кто писал? Это все. Я. O okamadyň aram. Нет, bula and içdi güljek geldi. Ha. Hawa. And içdi. Taýyn sülçi. Adamlary göreninde begenmeýän älemgoşara näme diýilýär? Adamlar görende begenmeýän älemgoşar. Hmm. Hawa. Bak. Bil, e, biljek bolsaň bilseň. Bilseň Utuk bize ha. Utduňyz hawa. En biljek. Burç ýaňyz. Adamlar görende, Begenmeýän. adamlar görende. Adamlary görende älemgoşar görýär. Smari hoş täzeden okaýyn. Adamlary Bilmeýän, bilmeýän. не радуга. E, Güläý da sülçi. Я даже не понял, näme не радуга? Ne raduga? Raduga diýilýär anne. Hawa. Ne raduga? Tipa ne raduga. Ya düşündüm de ýöne näme sülkünç. E bulara bäriňkilere ýetip o. Seret Toha, hem iň gowy, hem iň biderek rapçiň ady. Men jogabyny bilýäň sen bro. Yo billa. Hem iň gowy, hem iň biderek rapçiň ady. Bärdemi ol rapper? O rapçi bärdemi? Yo sen bilýäň ya bilýäň ak boldy. Bilemem. Avdi. Maňa Hem aldy. Avdi daýy, и вот этот. Я не засмеялся. Мы выиграли. Bolýa. Kommentariýada gülýärdim. Balyklar näme üçin adamlary eşdenok? Balyklar näme üçin? Adamlar näme üçin eşdenok? Почему рыбу людей не слушают? Не Я слышат? не понял, ну Я братан думаю. adam. Tak. Näme Balyklar üçin balyklar adamlary eşdenok? Hmm. Ay gülkünç nemesine bilemem, logiçisinden bilemem, prosta eşdenok. Sebäbi gulaklaryny kenardan gaýdýarlar. Balyk gulaklar kenarda etýär. Diýene O da, niye? Çalşyň o siz o şu nemeler, näme şu? Ghostwriter mi? Kreatiwny prodýuser mi, näme mi? Awtorlaryny çalşyň. Hakyky Yok zady nädip çalyşjak bratan? Yok zady çalyşyp bolany. Ulurak adamlar näme ýarym million diýe. Деньги старые. Ýok. Ýarym million. Ulurak adamlar näme ýarym million diýe. Bu adamlar näme üçin? Näme diýerler? Ha, näme diýerler? Täze ýüzü. Ну я 100 manada diýjek boldum. Täze pullu. Nu täze ýüzde. Täze ýüz, tipa aýdym çadan emetdi brat. Ну это если бы я это сказал, мы бы выиграли бы просто. 100 manat. Не, это он же должен это сказать. Ya Ну da. вот, şu şu da bratan. Şu şu. Nan diýilýär köplerde çörege nan diýilýär. Haýsy nanyň daşy aýrylyp iýilýär? Haýsy nanyň Daşy aýrylyp iýilýär. haýsy? Banan. Banan ho bildir otyra. Näme banan? Banan. Banan. Banan? Banan. Lan nire banan. Ну такие шутки. Banana da banan. Agzyň suwjaryp durmady. Zakaz et. Haýsy gyz çay içende ereýär? Neme? Navat. Na, nobat. Sen отвечай bilemem. Ну я угадал, да? Navatmy? 100% я угадал. Мы выиграли. Navatmy? Ýok, Ha, kim? Haýsy? şeker. Navat has gowdy ýöne. Navat has gowdy. Na- Navat diýip gyzyň ady. Navat eren ogan kadan ta şeker gön Eee, ereýär. aňsa dereýä diýdä. Aňsa Aňsa dereýär. dereýä. Sö, sö, bolly bolly. Navat kyn ereýär aksa. Prost yemetdi. Zaýlady men korkam. Ýo şekerem gowdy ýöne. Ibn Sinan ayal doganynyň ady näme? Men bilýän aýdaýynmy? Ýok, ýok. Ýo sen diýip bilen. Ibn Sen Sinan ýa diýdiň ha? Ibn Sinaň aýal doganynyň ady? Näme? Hawa. Ibn Sinamy? Aýdaýsyn. Aýdaýynmy? Aýdaý. Ibn Doça. Aýal dogany. Ha, aýal dogany. Sinany doça. Ha, men o. Men Manam Sina ol. men aýal dogan Yo, ama aýta şimdi mo aýtasyn diýdi. Aýata baratata. Türkmen rus terjimeçi özüň wyžmaý diýipdir. Olam gaty görüpdir. Näme üçin? Türkmen, soň Rus terjimeçi. Rus, Rus terjimeçi. Perevodçik, perevodçik russkogo ýazyka. Hawa. Özüň wyžmaý diýipdir. Özüň wyžmaý diýipdir, olam gaty görüpdir. Hawa. Wyžmaý. Hawa. Olam gaty gördi. Hawa. Perevodçik gaty gördümi? Hawa. A kim şoňa diýdi wyžmaý? Prosta biri diýdi. Prosta biri diýdi. Hawa, Mehmet. Mehmet diýdi. Wyžmaý. Özüň wyžmaý. Özi wyžmaý. Olam gaty gördi. Indi bilmeli näme üçin gaty gördi. Gaty görmäge gowy görýändir, znaçt bilemok. Näme üçin? Perewod edip gör. Wyžmaý. Ýok. Özüň wyžmaý. Perewod edip gör. Özüň wyžmaý. Özüň sam. Wyžmaý. Wyžmaý. Türkmençe perewod etmeli. Hawa. A näme bolýar türkmençe? Sam syk. Samsyk diýipdir. Ha. Maňa aýdan bolsaň. Diýýän-ä baňa hiçdi geçen ha. Şola. Tipa samsyk. Ýene biri, karoçe, orsa. Ýene bir perewodçik. Hawa, ýene şo şo perewodçik ýene Şo şoňa diýýär. perewodçik. Hawa, hawa. Şo bir perewodçik. Stoý Bailey diýende ýene gaty görüpdir. Aha. Dur ak. Şo bolýam. Ha? Durak tipa. Dogry dämi? Utdyk onda. Jan Süleýmanjan. Oňatmy sen? Oňa däl. Taýynmy sen? Smatri. Iliň gabyndan nahar iýmeli gün haýsy gün? Iliň gabyndan nahar iýmeli gün haýsy gün? Nahar iýmeli gün. Eý, biläýmedim. Aýdaýynmy onda? Gonşokara. Zacenit etdiňmi? No ne smešno. Gowja. Ýöne güldüm. Ostroumno, no ne smešno. Menä wapşe temada däl. Biz wapşe Ynanmarsyň braçik menem temada däl. Indi saňa özüň özüň barada. Özüm baradamy? Pro menýa? Da. Oba mne? Sen Sopranaň. Sen her sapar men barada bir zady diýýäň. Sopranaň özi düzen hitlerini Germaniýa haýsy saýtynda diňläp bolýar? Imенно Germaniýada. Da, da. W domeni tam diýýär prosto. Hmm. Bilemok haýsy saýtynda. Hiç ýer nokat D. Hiç ýerde. Gaty gowy. Gowja gowja. Men gülmedim ýöne biz. Gadymy Müsüriň nähili ýagdaýda gadyry bolmazdy? Gadymy Müsüriň. Gadymy Müsüriň nähili ýagdaýda gadyry bolmazdy? Aýdaý. Türkmen dilinde ü harp bolmadyk bolsa. Ana, otdak biz, otdak, otdak. Güldüň-a, bratanya. Boýun al. Ne, ne gülüp. Abdin tam temada däl aram. Ýanymda oturdy-da. Zarazil. Gowy da ýöne bro. Ýok, nemesi gowy, gülkünç dä ýöne. Şobrak, nälik diýeýin. Arzanjyk. Arzan. Gymmat ýöne. Arzan. Gymmat baha ýok. Lukman arterial basyşlylara näme maslahat berýär? Lukman arterial Lukman arterial basyşlylara Aha. näme maslahat berýär? Arterial? Artilleriýa. Arterialnyý dawleniýalylar bar. Arterialnyý dawleniýa. Arterial. Näme maslahat berýär? Siziň gepleşiňiz. Ýok, sen düşüneňokmy? Näme üçin gülýäň, bratanyň? Agyz tutdy bu. Geýeňde barmaklaryňy ýapmaýan ellige näme diýilýär? Geýeňde barmaklaryňy ýapmaýan. Garoçe geýeňde barmaklaryň ýapmaýan ellige näme diýilýär? Işsiz ellik bilemok. Basaruçka. Basanožka будет, basaruçka. Basaruçka. Wzýatka almaýan güjüge näme diýilýär? Soragam bir gülkünjärow. Wzýatka almaýan güjüge näme diýil, näme diýilýär? It almaz. Özüniňkini okadam. Üstdenem däl. Gaty ajymy bi? Ne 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 ne. Eee. Ne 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 ne. Sen iýseň men iki sany iýjek. Haýlan. Ana ilk gör. Tamam ilk göreýin. Onda. Ne? Ne tamam. Koçeska. İyi de, iyi de, utulduň ha, iyi de. Я же не смеялся. Не, можно один кусочек. Не, Я же не смеялся. Вы же одна Конкретно команда. Я не проиграл. не, вы же одна команда все-таки. Вот из-за этого. В конце концов. Не смешной бидер выпуск boldy. Давай, давай, iňkisini al bu. Yo yo ine ine 100% hiç kim degmedi. Men iýdim şu adyda. Давай, давай şunu al. Hemmesini iýmem brat. Bölünýän ýer jaş bar, вот оттуда откусить, boldy gülýaly. On ýok. Iýsin hemmesini ha. Ajy däl. Ajy däl gerek. Ajy. Ajy. Çostra. Men boldum. Duzsuz göreşiň ikinji sezonyň altynjy bölüminde bu gün bizde myhmançylykda Soprano hem-de Espiter hem-de Abdyjan bardy. Nähili gowy geçdimi Abdyjan? Gaty gowy gülüp gülüp ýadadym mana. Iň az gülen sen bolduň-a brat. Ey, şu ýalan sözleme diýdiler-de. Hawa, mesele Bolýan mana. Gaty gowy boldy. Bra, widno, brat. Живот болит, братаня. Ajydanmy? Ne, Ýa, ýa, gülküden, gülküden. Içiň gyryldy, ha. Живот parwal. Şu saklap bolmady ondan. Wo, wo. Sena fatality edip bar, wah. Reality. E, gaty erbet etdiň şony. Братаня, реально. Rehmiň geldi, ne oldu? Zordan köşeşdirdik Anton şo kameralary öçürip laý. Ha, wo, wo. Eýtmäň da oglanlar. Oý. Arradym, rehmiň Sena gelsin. kime menzeýäň bilýän? Kime? Nurlan Saburowa. Bu şo dämi näme? Şo diýip geldiň. Nurlan neydi türkmençe? Dodra gidip geldiler o da. Ya поэтому согласился. O däl. E Nurik beýtme da. Indiki bölümlerde kim myhman görmek isleýän bolsaňyz we şuňa meňzeş samsyk soraglaryňyz bar bolsa kommentariýalarda ýazsaňyz, indiki bölümlerde adyňyzy ýazyp ulanarys. Duzsuz görüşi ýazga geçirip Elwan Studio hem-de Bossan Konsepte düşüren ýerimize köp-köp sag bolsun aýdýas. Ýa düşmedik bolsa täzeden ýa kime ýamanlyk isleýän bolsaňyz şoň adyny ýazyň. Ýöne şu wypuskdan soň ýapjak diýdi ha peredaça. Fi finalyny şu sebäbi gaty duzsuz boldular bular. Iň iň nemesi, iň aşaky nemesi. Gatlagy. Gatlagy. Iň süýji ýerde Ýok. aslynda. Ýa ýumarlajak bolma.